Türkmenistan pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli wagtynda watanyna dolanyp bilmedik raýatlaryna ýygyny getirmegini dowam etdirýär. Türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen baglanyşykly ähli çärelerin görülýändigini öňe sürse-de, azatlyň yerli habarçylary ölüm hoply ýokunç bilen iltesikli ýagdaýlaryň galagoply bolmagynda galýandygyny bilýärler. Ýekşenbe günü giýişlik Moskwadan ýüriti uçur Türkmenabada gondy. Onuň bilen 125 ýolagçy getirildi. Olary Entekrusiýada wagty vaksina tanjymy urulypdyr. Olaryň ählisi karantin zowluklaryna ýerleşdirildi diýip 21-nji iýunda Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi gurrun berdi. Bellesek mundan öň daşary ýurtlardan getirilen vaksina tanjymlaryny urduran raýatlar beýliklerden tapawutlukda karantinda 3 hepde däldi, 1 hepde saklanan bolsalar, indi olaryň hem karantinde bolmaly möhleti 21 güne çeline uzuldurdy. Ýekşenbe günü Türkmenabadyň karantin zowlugundan 14-nji maýda Russiýadan getirilen raýatlar öýlerine öýberildi we destine olaryň ordunyna soňky reýsde gelenler ýerleşdirildi diýip çeşmämiz nyktady. Sol bir wagtda munyň öň ýany karantin zowlugunda adamlaryň arasynda düşünsmezliklerin ýüze çykandygy hem belli boldy. Odol kreýsde Russiýadan getirilenleriň arasynda öňkü tutuglar hem bardy. Ular karantinde wagty hem özlerini gaty gödeg alyp bardylar. Karantin möhleti guturandan soňra ýaşaýan ýerine laýyklykda adamlary sol bir uçurda ilk Aşgabatda, soňra hem Daşowda iýermek planlaşdyrylypdy. Emma Aşgabatda ýetinjekler muňa garşy çykdylar. Netijede häkimetde tanysy bolan Aşgabatlylary sol ýerde galdyrdylar. Beýlikleri hem Türkmenabadyň aeroportunda goýup gaýtdylar diýip 21-nji iýunda karantinde saklananlaryň biriniň hostary gurrun berdi. Ol karantinden aeroporta eltilen raýatlaryň aglabysynda bilet satyn almagda pullarynyň ýokdugyny, resmiýetlerin hem olary hiç kili himayet bermeýändigini sözüne goşdy. Bu ağırlykda Russiýada galan Türkmenistanlylary ýygyna gaýtarmak maksady bilen mundan beýlek Moskwadan Türkmenistana aýda 2 ýedek ýüriti uçur reýsiniň ýoly goýuljakdygy barada maglumat gowuşdy. Bu ýagdaýlardan habarly Türkmen resmiýetiniň Azatlyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu Rus häkimetleriniň Türkmenistana 15-nji sentýabr çelini Russiýadaky raýatlaryny çykarmak baradaky duýdurşy esasynda amal edilýär. Ýatlatsak, apreliň aýagynda Russiýanyň içeri işleri ministriniň orunbasary Türkmenistanyň Russiýadaky ýüriti tutsakhanalardan öz raýatlaryny äkitmek üçin ädim ätmändigini gynanç bilen belläpdi. Aleksandr Garavoy bu barada pandemiýa döwründe migrasiýa proseslerini düzgünleşdirmek boýunça GDA-nyň Meclisara Assambleýasynyň maslahatynyň dowamynda çykyş edipdi. Türkmen häkimetleriniň adaty halkara gatnawlaryny çäklendirmeginiň arasynda Moskwadan aýda 2 ýedek ýüriti uçur reýsiniň gurnamagynyň Rus tarapynyň basyşy netijesinde mümkin bolandygyny resmi taýdan tasdiklatmak başartmady. Bu ağırlykda 15-nji iýunda Türkiýeden hem ýüriti uçur Türkmenbaşy şäherine gondy. Azatlyň yerli habarçysy uçur bilen aglaba ozoldan salyk meseleleri bolan raýatlaryň getirilendigini anyklamagy başardy. Türkiýeden gaýdan uçurlary diňe agyr hastalar goýberilýär. Olarda Lukmandan ýüriti kipilnama bolmaly. Tanyslarymyň biri $500 para bermäge razy bolsa-da uçura goýberilmedi diýip Istanbulda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmen hökümeti häzirki güne çelini ýurtda koronavirus hadisasynyň belligi alynmandygyny öňe sürýär. Emma Azatlyň we beýleki garşy Türkmen habar serişdeleriniň habarçylary koronavirus ýokuşan adamlaryň da ondan ýogulan adamlaryň hem sanynyň köpdigini tasdiklaýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 18-nji ýylyny Türkmenistanyň keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan naşar topornyň mejlisini geçirip ýene bir gedek ähli çärelerin görülýändigini ýytady. Tazakanyň maglumatyna görä mejlisde ýurdun raýatlarynyň howpsuzlygyny üpçün etmek bilen baglanyşykly meseleler ara alynıp maslahatlaşyldyk hemde COVID-19 pandemiýasyna garşy durmak boýunça gaýra goýulmasy wezipeler kesgitlenildi. Türkmenistanyň Saglyk ministri Nurmuhammed Amannepet mejlisden çykyşyny dünýädäki epidemiologiýa ýagdaýynyň durnuksuzlygyny belläp COVID-19'un ýurdun çägini aralaşmagynyň we ýaýramagynyň öňüni almak boýunça amala asyrylýan işler barada hasawat berdi. Türkmen hökümeti şinnem ýurtda koronavirus hadisasynyň belligi alynmandygyny tasdikleýär. Berdimuhammedow ýeti öýken sowuklama keseliniň ýüze çykmagynyň we ýaýramagynyň öňüni almak üçin öz wagtyny ägir dili işleriň edileni baradaky sözlerini gaýtalady.
Adatlyk radiosu öz çeşmelerine sarylanyp COVID-19'un ilkinji hadiseleri barada 2020-nji ýylyň başynda habar berdi. Ýöne şondan bäri geçen wagtda Adatlyň we beýleki garaşsyz türkmen habar teristleriniň habarçylary koronavirus ýokşan adamlaryň da ondan ýok bolan adamlaryň hem sanynyň köpdigini habar berdiler. Şu aralykda Adatlyň habarçylarynyň soňky beren maglumatlaryna görä Türkmenistanyny koronavirus bilen baglanyşykly ýagdaý galagoply bolmagyna galýar. Belki de bir adatdan naşar toporyň mejlisiniň geçirilmeginiň baş sebäbi hem bolup biler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylaryndan biri 19-njy ýylyny Türkmen paýtagtyna karantin çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar berdi. Onun sözlerine göre şenbe günü maskalaryň geyilmegine edilýän gözegçilik birden gaty güýçlendirildi. Paýtagtdaky dukanlaryň köpüsi keseliň ýaýramagynyň öňüne almak üçin görülmeli çäreleri bodanlygy, şol sanyny dezinfeksiýa riýetleriniň ýokdugy üçin ýapyldy we jerime tölemäge mezur edildi. Adatlyň Mardaky we Lewapdaky habarçylary COVID-19 alamatlary bilen hastahanalara düşýänleriň sanynyň köpelendigini habar berdiler. Marly habarçymyň habar bermegine görä, Tebit merkezindäki ýokunç keselliler keselhanasyna gyzygyny ýokary galan näsaglaryň sany birden köpeldi. Şeýle de bir ýerde ören köp çaga bar. Koronavirusyň geçen ýylyň aýagynda ilkinji gezek Hindistanda ýüze çykarylan delta görnüşiniň häzir köp ýurtda çalt ýaýraýanlygy ma'lumdyr. Hunärmenler keseliň öňkü görnüşlerinden tapawutlykda COVID-19'un bu görnüşi bilen baglykda hastahana ýerleşdirilýänleriň arasynda çagalaryň hem köpelendigini tasdikleýärler. Türkmenistan boýunça ygtybarly maglumatlaryň ýoklugy sebäpli Mary vilayatyna keselhana ýerleşdirilýänleriň sanynyň köpelmeginiň sebäpleri barada haýsy anyk netije çykarmak kyn diýip biziň habarçymyzyň çeşmesi aýtdy we häzirki pursatda hastahana ýerleşdirilen näsaglaryň hiç birine koronavirus barlygynyň geçirilmeýändigini hem sözüne goşdy. Ol munyň hakyky ýagdaýy gizlemek synasy bilen baglanyşykly bolup biljekdigini hem aradan aýyrmaýar. Adatdan naşar toporyň 18-nji ýylyna geçirilen mejlisinde Türkmenistanyň saglyk edaralarynyň ählisiniň ýokunç keselleri keskitlemek üçin zerur bolan teristler bilen doly üpçün edilendigi aýdyldy. Ýöne Adatlyň çeşmesi synaglaryň esasan Aşgabatda Türkmen raýatlarynyň we daşary ýurtlaryň Türkmenistany esasy gelip gonýan nokady bolan Türkmenabatda şeýle hem awada kurortunyň ýerleşýän Türkmenbaş şäherinde geçirilýändigini belliýär. Mundan başga ýagdaýda ýurdun raýatlary diň almak üçin awada gidýän bolsalar, onu COVID-19 synagyndan geçirilip biliner. Şu aralykda karantin zolaklaryna girýän adamlaryň köpelmegi bilen Türkmenabatdaky saglyk goraýyş ulgamy öňünde duran wezipeleriň höttesinden gelip bilmeýär. Adatlyň çeşmesiniň sözlerine görä, bu soňky döwürde ýurdun raýatlaryny Türkmenistana gaýtaryp getirýän uçuşlaryň sanynyň köpelmegi bilen baglanyşykly. Ol adamlar çäklendirmeler sebäpli köp aýbary ýyllaryna dolanyp bilmeýärdi. Soňky hepdelerde karantin astynda saklanýan türkmen raýatlarynyň arasynda koronavirus ýokuşmalarynyň köp hadisesi ýüze çykdy. Adatlyk 8-nji ýylyny Türkmenabatda karantinde saklanýan 40-dan gowrak adamyň koronavirus synaglarynyň oňy netije görkezdenligini habar berdi. Bu adamlar 14-nji maýda Dubaydan ýürüýte uçuş bilen gaýdyp gelen Türkmenistanlylardy. Olaryň COVID-19 virusy 21 gün karantinde bolup, ol ýerden çykmadan öň geçirilen synaglaryna ýüze çykaryldy. Şondan soň olaryň ählisi Türkmenabatyň ýokunç keselliler keselhanasynda ýerleşdirildi we galan adamlaryň karantinde saklanmaly möhleti ýene 21 gün uzaldyldy. Şu aralykda Özbegistan we Owganistan ýaly Türkmenistanyň goňşy ýurtlarynda hem ýagdaýyň yaramazlaşýanlygy we tasdiklanan COVID-19 näsaglygy sebäpli hastahanalara ýerleşdirilýän adamlaryň sanynyň köpelýändigi habar berildi. Lewap sevitine dolaryň bahasy geçen hepde 31 manatdan aşaklanyp bolsa 20-nji ýylyna onun satyn alyş bahasy 35 manat 50 teňe çenli ýokarlandy. Bu bahalar Türkmenabatdaky we Farabdaky bahalardyr.
Yerli ýaşaýjylar dollaryň durnuksuz bahasy bilen bagly valyuta söwdegärlerini aýplaýar. Bu aralykda hususy sewdanyň kodlaryny haritlaryň şol sany ýemi tönümleriniň gymmatçylygy dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä ýekşenbe günü Lewabyň Fara we etrawyna hereket edýän gara bazarda valyuta söwdegärleri bilen yerli ýaşaýjylaryň arasyna dawa jenjel bolupdyr. Şaýatlaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä adamlaryň arasyna dönen ýakalaşygy harbylar we polisiýa işgärler basyp ýatyrdy. Iýunyň başlaryndan bäri Lewapda dollar manat garşysyna hümmetini ýitirip başlady. Aprelde 1 dollar 40 manatdan geçen bolsa munyň ýa valyuta aşaklap başlady. Iýunyň başlaryna Lewabyň sewit merkezinde dollaryň satyn alyş bahasy 35 manat 60 teňäçeni aşaklady. 14-nji ýylyň ol 33 manat 80 teňä düşdi. Geçen hepdeniň dowamyna 31 manat töwereklerine arzanlady. Ýöne ýekşenbe günü gaýtadan 35 manat 50 teňäçeni götürüldi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habar bermegine görä Aşgabatda gara bazarda dollar 20-nji ýylyna 32 manat 60 teňeden satyn alınýar we 32 manat 80 teňeden satylýar. Bu bahalardan çen tutulsa Aşgabat bilen Türkmenabadyň gara bazarlarynyň arasyna dollaryň satyn alyş bahasy boýunça 2-3 manat töweregi ara tapawut bar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä, daşary ýurtlarda şol sany Türkiýede we Birleşen Arap Emirliklerine ýaşaýan we işleýän türkmenistanylaryň ay başyna Türkmenistany beren pullary manadyň sähel ýokurlygynyň hümmeti esasyna çalışyldy. Habarçynyň sözlerine görä, ençeme yerli ýaşaýjylar Lewapda dollaryň bahasynyň ýene gymmatlamagy bilen bagly valyuta söwdegärlerini aýplaýarlar. Ýöne synçylary görä Türkmen hökümeti soňky ýyllarda ýurtda daşary ýurt valyutasynyň sewdasyny berk çäklendirmek bilen hemde Merkezi bankda dollaryň bahasyny ähli kynçylyklara garamazdan tutan ýerlilik bilen 3,5 manatlygyna üýtgüwsiz saklamak bilen valyutanyň gara bazarynyň döremegine ýol açdy. Bu oýunlar haritlaryň aşa gymmat bahalary sebäpli gazaplanýan adamlaryň beter gaharyny getirýär diýip bir faraply ýaşaýjy dollaryň gara bazardaky durnuksuz bahasyny göz öňünde tutup gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä geçen hepde Farabda 1 litr ahal ýagy 68 manatdan bahalandy. Zeratly 1 litr güni wakar ýagy hiline görä 69-93 manat aralygyna satylýar. 1 kilogram gaply ýokary hili un 23 manat diýip habar çaýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi ýokarlanýan bahalaryň öz maşgaly büdjetlerini asla gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Şeýle-de habarçy bilen gurrundaş bolan Lewaply ýaşaýjylar ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýaňy ýakyny paýtawtda Aşgabat City adly täze proýekte badalga berilmegini sorag astyna alýarlar. Bir aý töweregiminden ozal 25-nji maýda Türkmenistanyň paýtawtyna Aşgabat City adly täze guruluş taslamasyna badalga berildi. Taslama görä Aşgabatda 744 hektarlyk meýdana 240 täze deska gurmak meýilleşdirilýär. Resmi medeniýet täze taslamany şäher içine şäher adlandyrýar. Hökümet mega proýektlere serişde sarf edip ýurdun güllä we sýanlygyny delillendirmäge synanşan wagtyna ýurt raýatlary özleriniň ujypsyz girdijilerine soragly çemeleşýär. 10 dollar pensiýa, 25 dollar aýlyk diýip bir ýaşaýjy aýlyklaryň we pensiýalaryň möçberlerini gara bazaryň nyrhy boýunça umumlaşdyryp gurrun berdi. Türkmenistan 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap iň pes zähmet haky 957 manat diýilip kesgitlenildi. Şeýle-de pensiýanyň iň pes möçberini kesgitlemek üçin beniýatlyk ullugy 372 manat möçberde kesgitlenildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen geçen hepde gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar ýurtda ortaça aýlygyň 1250 manat töwereklerini ödegini çaklaýarlar. Ýurtda resmi derejede ýylan edilen iň pes aýlygyň möçberi dollaryň resmi kursy boýunça 273 dollary, gara bazaryň nyrhy boýunça tas 25-27 dollary barabar bolýar. Galbertede geçen hepde bir halta 50 kilogram buğdoýyň bahasy Lewap sewitine birden 600 manada çykdy. Ýurtdaky iň pes aýlyk bilen Lewapda 1,5 halta buğdoy ýa-da 40 kilogram töwereklerini ýokary hili un satyn almak mümkin. Ýöne paýtawtda bat berilýän mega proýektler barada bolyn habar berýär we şeýle habarlar bilen ýurtda bagtyarlyk hemde berkararlyk zamanasynyň höküm sürýänligini delillendirmäge çalışýar. Ýöne dünýäni aldap bolmaýar diýip bir yerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy we ykdysady kynçylyklaryny utady.